Awustaýyndan bäri döwlet magazinlerinden paýlaryny düşen azyk karytlaryny alyp bilmeýän Könürgenjiň ýaşaýjylary haklaryny talap etmek üçin herekete geçdiler. Emma gaşylaryna medeniýetden daşlaşan satyjy bilen ýüzleşmeli boldular. Gepden sözden aňlamaýan satyjy günäni iskalaçylara ýüklemeli boldy. Ne? Tuat ıskalatçı. Ne belam bolluňyz diýen satyjy barıň barmal ýeriňizde diýip eller jüýsünde oturşuny bolsa üýtgetmän durdy. Şahlan rayetlerden yaman koyunu bela olup dedi. Barıp barkaydın. Könürgenjiň halky sentýabr aýyndan bäri arda ýazýandyklaryny, emma hiç ýyl netijanyň bolmaýandygyny aýtdylar. Netijede ýok diýip as kalmakçy däl diýen ýerli halk hakymyza alýançak arkaýyn goýmars diýdiler. Yalan şekilde onu. Ay bir başlaganda garpo çakıradı, yine bir yer çakıradı. Garpın başlığına varmalı da akşam zakkalanda indi çakıradı. Barma yer oldu barmı da şahlan rayetlerden yaman koyunu bela olup dedi. Barıp barkaydın. Oydurman barkaydın. Zatları altı basın kelet dedi. Kurrak edip Boyunca maranca könere o zatları alamanı tutasın zaten. Doğru diyor. Mehmet'e çağırdan telefonda dur. Bana canat. Bana tuat ıskalatçı diye. Gel bir gün al dedi. Ya bak anar etmalı bari da deyip durum. Ne? Tuat ıskalatçı. Ben Mehmet'e.